Men YouTube'a täze başlamak. Men YouTube'a täzeden başlayan. Özüme gaharym elýär dogry aýtsam. 2020-nji ýylda ilkinji sapar YouTube'a videom paýlaşypdyryn. Başta elimde aparatlarym hiç sadym ýok boldy, telefonu düşüp paýlaşýardym elbetde. Şo wagtlar has höweslidim. Ýöne gün geçdikçe, ýyl geçdikçe elimde aparatlarym bolmana başlady. Hem mümkinçiliklerim bardy, ýöne höwes ýokdy diýen ýalak bir zatdy da. Son wagtlar ünsert görýän olanlar gaterbet yani YouTube diýilen zady. Undup barýanym ýalak duýdum özüme we şu wagt ýörüşe çykdym. Bu ýörüşde de özüme ýatlama hökmünde şu videony düşmek makul bildim. Oturdum da şunu pikir etdim. Yani menem başgalary ýalak TikTok'u ýa-da başga zatlara inserýänligimi gördüm we YouTube diýilen zady hakykatdanam undup başlapdyryn. Muňa ýanka içmelek, gaterat gaharym elýär. Beýleki platformalar mysal üçin TikTok bolsun, Instagram bolsun, olur diska wagtlaýyn bir zat ýalak gelip başlady we seniň videoň görýärler, görenlerinden soňra da bir aňyry isse şo taýda bir minut ýa aklyna tutýarlar. Okey, patpsat etdiler, yani goşulsalar sahypaň onu dowamly idarlap dursalar, onu o zat ýöne idarlaman şo taýdaky aşakda mysal üçin näçe ming prosmotr, näçe ming görülme alyndy, zat edildi diýilip bilen. Şolar ýalak bir zatlar bar we bu da biziň beýnimizdäki dopamini has ters ýagdaýda östürýär, bölüp çykarýar. We bizim durmuşdan ondan soňra başga zatlardan hem şolar ýalak bir netije isleýäs, o da bolanok. Ondan soňra gelýäs, başga zatlardan şikayet etýäs. Bir zatlar bolmadymy, gitýäs ýene-de şo zatdan şikayet etýäs. Yani diýmek isleýän zatym, şo taýdaky sanlar zatlar bar. Şolar men pikirimçe kän bir neme ýokmuka diýen, peýdasy ýokmuka diýen. Şu wagt elime kameram aldym, mikrofon taktym we hiç ýelek ýa-da näme uruljagyn bilmän, şolar ýalak bir içimdäki pikirlerimi, düşüncelerimi paýlaşaýyn diýip çykdym. Näme üçin peýdasy ýok? Sebäbi görýän kişi de şo taýdaky videolarda görýän kişi, naprimер, 10 ýaşda ýani eline telefon alyp TikTok bolsun, Instagram bolsun, şo platformalary açyp bilýän hemme kişi görüp bilýär. Onsoň mysal üçin sen bir biznesiň we naprimер, mysal aýtjanda biznesin var. Şu biznesindäki zatlar sen şu taýda paýlaşýan we seni hiç ýelek ýagdaýda nemetmeýän biri, sen bilen gyzyklanmaýan biri videoň görýär. Onsoň o taý boş san bolýar. Sen hem o sany ondan soňra prosmotr aldy, prosmotr aldy. Okey, alar ýöne seniň biznesiňe ýa-da seniň edýän işiňe bir peýdasy ýokmuka diýän. Yani men şular ýalak bir netije geldim dogry aýtsam. Käwat oturup ýatlaýan. Şo wada bir go motivasiýa gelýär, olanlar motivasiýadan beter disiplin has wajyp eken. Muňa göz ýetirdim. Disiplin interesting zat, haýran aldyrjy zat. Sebäbi ýygyderlik bolýar-da, ne disiplin bolanda. Ýygyderli ýagdaýda hereket etmeseň-de ýaty kösenýär eken. Mysal üçin Türkiýede ýa-da beýleki ýurtlaryň köpsinde YouTube diýilen zat has öňde barýar. YouTube'da aýratyn bir tomoşaçylar bar, başga bir tomoşaçylar bar. Ýöne beýleki platformalary bärde basmak islämek elbetde. Ýöne birazjyk YouTube'am östürmeli mukaddiýen. YouTube gyzykly. Näme üçin? Sebäbi o taýda sen garşyň islemeýän videolaryň çykan ok. Isleýän videolaryň gözläp çykaryp bilýän. Instagram, TikTok dolar ýalymy? Ýok. Sen gaýdyrky oturýarsyň reelsleri, sen garşyň islemeýän adamlaryň çykýar. İslemeýän videolaryň görmeli bolýan, lad etmeli bolýan. Ýa-ni bu da seniň hani boş-boşuna gaýdyrmagyna sebäp bolýarmyka diýen. Ýani şu videony düşürmäne çykmadymdan öz YouTube sahypama, YouTube kanalyma göz aýladym da. Görüp oturýan olanlar 2020-nji ýylyň oktyabr aýynda başlapdyryn we şo wagtdan bäri 207 sany video paýlaşypdyryn. Yani 207 sany video diýmek gaty köp zat we 6000-dan owrak agdamma. Yani muň agda 2 ýylda ýetdim. Şo wagtlar ýadyma düşýär-de. Yani şo taýdan ilkinji alan gazancym mysal üçin gaty begendiripdi. Yani ummansyz zat däl, ýöne begencimiň çägi bolmanyny da edil şo jagaş mukdardaky pul boldy. We YouTube diýilen zat da şuňa da göz ýetirdim. YouTube'a sen iş bilen seretseň, mysal üçin günni ýa-da
aýdan 2 günden zat yani gowy edip şoňa wagtyň aýyrsaň da garşylygyny hakykatdan berýär şo YouTube diýilýän ýer. Bu sebäpden hem yani mesela için TikTok'ta okey video paylaşan görülýär, milyonlap prosmotr alsa da görülse de şu taýdan sen girdiği bağımı reklam almadığın müddetçe yok. YouTube'da sen mesela için 1000 prosmotr alýanmy? Sana ortaça 1,5 2 yani $1,5 $3 aralygynda sana ýem tölegi berýärler. Bu tarabam senin motivasiýaňy has dowamly ýagdaýda ilerlemegine sebäp bolýarmyka diýänne. Sebäbi muhty işläp berseň aldyr belli bir ýerden soň sen ýagdaýaň, adetýäň we garşylygyny almadyň müddetçe de iş besetýäň. Misal üçin Türkiýedäki YouTuberlar şolardan misal bereýin. YouTube'a başlaýarlar, adetýärler, hakykatdan hem durmuş ýetgeýär. Yani şolaryň videolary milyon prosmotrlap almasa da milyon görülme almasa da şolaryň hakykatdan hem durmuşlary ýetgeýär. Misal aýtýanna, sebäbi YouTube'a iş hökümine seretsen hakykatdan hem gazandyrýar. Yani muny YouTube'a video paylaşan Türkmen oğlanlar vardır giýdiler amma onsoň şolardan tanaýanlaryňyz, adetýanlaryňyz baý bolsa sorap bilersiňiz. Ummansa zat ýok ýöne şo taýdy aýyran harjan işiň bolýar, wagtyň bolýar. Ana şoňa hakykatdan hem diýýär şo. Şo taýdan gazanylýanlar. Belli bir wagtdan soň işiň aňyrsyna ýankyýaly girdiği bir maddi tarapdan bir zat bolmasa, ýani kaçmaly işi besetýän. Bu sebäpden hem YouTube sana şolary ýalak bir maddi gollaw ýalak sen gazan eden azabyň garşylygyny berýär-de. Mysal üçin men özümden bir videomdan misal bereýin. Bir tane videom 30.000 prosmotr aldy. Yani YouTube'da 30.000 prosmotr aldy we şo videom maňa ortaça $35 ýalak bir zat berdi-de. We YouTube'da paylaşylan videolaryň temasyna görä de gazançyň ýetgeýär. Misal üçün sen Vine videolarda paylaşsan, senin kazancın azrak. Ýöne bilime değişli videolar, naprimер işte, bir zat öwretýän videolar paylaşsan, ana onunla senin kazancın beýle kagaranyňda has ýokary bolýar. Bu näme üçin aýtjan men? Yani YouTube'a araňyzda başlamak isleýänler bar we başlamakdan gorkýanlar bar. Bu sebäpden hem başlasaňyz siziň üçin gaty gowy. Okey. Bir ýylda iýmerseňiz çöregini, ýöne ýa ikinji ýylda, üçinji ýylda siziň edýän, şoňa aýyrýan azabyňyza, wagtyňyza görä has gyska wagtyň içinde hasyl alyp bolýar-da. Indi öňkü videolalarymda şolary ýalak bir ýalňyşym bardy. Men gürlenmagym özüm bolup gürlenmokdum. Diňe, ýani özüm gysýadym. Arassa gürlejek bolup, özüm gysyp bermek isleýän duýgy berip bilemokdum. Ýöne indi olar ýaldat ýaşamars, arkaýyn gürlejek, bölek bolsa bolubersin, arkaýyn gürlejek. Ýöne düşündirmek isleýän zadymam arkaýyn düşündirjek. Bermek isleýän duýgymam arkaýyn berjek. Munyň sebäbim men siziň meniň durmuşumyň bir bölegi bolmagyny isleýän. Bu sebäpden hem ýankaýçym ýalar arkaýyn hereket etjek. Ram şu ataşarak çıkmamın, video düşmek için çıkmamın bir sebäplerinden biri. Feretýärler naprimер, näme etýär kabada, sen napdyrýarlar. Yani video düşürýän bir ýetgeçlik adam huk aslynda olan bar. Sen näme durýan? Yani nira çeli gitýän çam, nira ýöresem, adım. Sen nadular. We bu da gatty köp kişiniň gorkýan zady, sen almak. Yani aslynda korkman lazım ka diýen sebäbi misal üçin Türkde wagtym meçidiň nadyň gapdalyna edip içinde daşyna her ýerine dadyna düşýärdim. O taýda da feretýärdiler. Ýöne şo taýda öwrendim mykam diýen şo zatlaryň ýüzüňi açmagyny zat etmän şo taýlarda öwrendim mykam diýen we özüme şo taýda söz berýän işimma elbetde işleýän onuň daşyndan YouTube'a has da köp wagt aýryp, haskem esasy YouTube'a dönüp durilmek isleýän, sebäbi etmeli tema gatykän, bilime değişli bolsun, psihologiýa değişli bolsun, hakykatdan hem üns çekçe gatykän täze açyşlar edildi. Paylaşmaly zatlarym size gatykän, yalan ýok. Indi bagtym bilen, yani gelinim bilen o da
Şular ýaly kamera garşysyna çykyp zat etýän, onuň bilenem öň paýlaşdyk, düşürört zat diýdik. Ýene de ara berdik, ýani ara kesme. Ýöne meni hakykatdanam wagt aýryp, işimiziň bir bölegi hökmünde görüp, has gowy dowam etmelimika diýen meň pikirimçe we dowam edersem, etmelem. Bu YouTube'a video düşmene başlan wagtlarymda YouTube'da edilmeýän video paýlaşýanlar 4 ýaşlanak bardy. Ýöne şu wagt hiç ýeri galmady. We soňky wagt ýene de özümde ünseren zatlarymyň biri telefony köp ulanýan. Bu däzir men şu taýdan görüp bilýämkam. Yani telefony ortaça 6 saat ulanýar ekenimde. Yani günni ortaça 6 saat ulanýar ekenim. Bu da häzir men telefon aýyran wagtymy YouTube üçin aýyrsam da aklyma gelmejek zatlar edip bolýar. Hakykatdanam aklyma da gelmejek zatlar edip bolýar. Gerdejisi diýjekmi? Oňa ýasalýan videolar diýjekmi? Günne diýmäýinne, yani 2 günden bir videony gurumsuz paýlaşyp bolýar. YouTube'a, yani men özümden neme deyin, öz paýlaşan videolarymdan elbetde üstüne näçe köp işlesen şonça gowy videolar çykýar. Ýöne, abişni bir ortaça videony taýinlamak, ortaça bir 10 sagatyň alýa-da, yani şonuň tekstini gözlegin etmek, tekstini ýazmak, kameraň garşysyna geçip gürlemek we onu montaj etmek we paýlaşmak. Gepiň gysgasy şolar ýalak. Indi YouTube'a has köpüň sermeli. Esasy şu taýda men isleýän adam YouTuber adyny alasym belli. Anonna mehriban ýyldaşlar, mehribanlar, men aman hümmi. Indiki videolarymda da görüşýänçek, hoş, sag bolun.